Selamaleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyrlar. Maturda bir tarapyna bakyp oturmagy zenanalaryň näjüre? Eziz musulman dogan bu bir Kuranda nehi gelen teberrüje barýa. Ynha jahiliýetiň teberrüji ýagny teberrüşlenmäň. Teberrüş diýeni Kökezmesiz ýeri kökezmek. Zenanada şer'en özüňiz hemmäňiz eşden zadyňyz bir mahasyllaryny ýagny bedeniniň owrat ýerleri zahyr bolmagyny halamaýar. Kasiýatyn ariýat hadysda-da şo Dolly bolup ýalaňaç ýagny bedeni belli bolan. Motora münende-de mämulan belli bolýa, aýagy açylýa ýa meselem köýnegi bäzi ýerlerinde jem bolýa. Onuň üçin bi mekruhy tährimi, hatda namazda zatda-da zenana seždä gidende hawa garnyny uýlugyna şüjre ýere ýapyşyp sežde etmeli. Bir oturanynda bir weziýet bilen iki aýagyny sag tarapyndan şularyň hemmesiniň delili Liannehu estaru leha zenanaga bir puşeşräk bolýa diýip. Eger zerurat bolmasa ýaňky ýanak motora münüp öjre bellenmeli däl. Eger münmek ihtiýajy-da bolsa ýaňky ýanak bir owratlaryny zadyny örtüp bir munezzemräk edip Bir tarapyna otursyn, iki tarapyna otursyn, o bir neme däl, ýöne soraýan adam mämulan bir tarapa oturanda bilahara şöjre owrat görünýän bolandan soň soran bolmaçym. Eger ýaňky ýanak mejburam bolsaň, biraz ezaparak bir melapa, bir puşeş, temizräk gowy zat, munezzemje bolsaň, o gowurak. Jamanyň bilahara içinde Her bir zatda bolsa merdümiň narahat edýän zat bolsa, pikirini muşewweş edýän zat bolsa perhiz etmek gowurak.